Salam hormatly tomoşçular. Men şu videomda IMO'nun soňky obnowleniýasynda, soňky obnowleniýalarynda käbir adamlaryň telefonlary ses çykanok IMO'da, ýagny jaň gelse ýa-da hat ýazylanda ses çykanok. Şonu nädip çykarmak barada çykardym. Hemde bu ýerde IMO içindäki asıl sazlaryny üýtkedip başgaça sazlar goýup bolýar. Ýagny islen aýdymyň goýup bolýar ýa-da jaňa ýa-da sapşeňe ýa-da уведомление saňa hat gelende ýa-da jaň edilende hemmesiniň hem aýratynlykda sazyny üýtkedip bolýar. Gelin onu görelim. Bu ýerde men profil görýärdim. Yani настройка göndigen profile giren olsa настройка account IMO girme şonla уведомление funksiýa hem de şuna mezheşler görýän. Yani görüşimiz ýaly şu ýerde bir näçe gerekli informasiýalar bolup biler. IMO'da esasy köpümize gerekli zatlar настройка IMO'dan tapyp bilersiňiz. Eger siziň puluňyz köpýän bolsa, şu görüşimiz ýaly şu ptiçkalaryň köpüsini öçürmeli. Özümize geregini goýarys. Gerekmejeginem öçürmeli. Mine bu ýerde de sazyny üýtkedip bolýar. Bu gelen sapşeňalaryň hem de gruppalardaky sazlar gruppaň sazyny üýtkedip bolýar, soňam istoriýaň sazyny, hem jaňyň sazyny. Eger şu taýda üýtgetseňiz, şundan soň siziň IMO'ňyza hat gelse, şondan soň ses çykar. Bolmasa ses çykmaz. Ýa-ni aşypka beren skaçat edilende köpçüniň IMO'syna aşypka beren. Sizin özüňiz barlap görüp bilersiňiz. Ýagny bu ýerde IMO'ň sazyny üýtkedip islen sazyny goýup bolýar. Bu telefon ýadyndaky sazlar. Kise taun. Telefon öz ýadyndaky saz. Galymda IMO programmasynyň sazlary. Hem aýberläp geçmez adymyz. Kimiň telefonunda pul köpýän bolsa IMO'da onu näp az ýere etmeli. Ýagny IMO'ň özü reklam edýär ýa-da içinde IMO'da durýan köp bolsa, şondan hem telefonda pulun köpýýär. Hem telefonda köp programmalar her 4 günden her hetde ýa-da käbir programma her günde obnowleniýa soraýar. Ýa-da käbir oýnaýan oýunlarymyz reklam edýär. Esasen internetten işleyen oyunları udalyp masraflar. Ondan başga da IMO'da obnowleniýa soraýar. Ören tiz. Şoň üçin wagtynda obnowleniýa etip bolanok. 70% obnowit edenden soň aşyp görüp ýene täzeden aşýar. Şoň üçin hem IMO'da pul köpýär. Näme IMO köp pul ýa diýen soragyňyzyň jogaby şu. Şoň üçin ýa-da içindäki dostlaryňyzdan köpüsini blog etmeli bolýaňyz. Duracağınız hemen eğer o söýgüliňize kömek etjek bolsaňyz IMO'da настройкасынан Play Market'te bar programmalar indiki videolarymda çykarar. IMO obnowleniýa soramaz ýagny IMO'ň içinde sistemasynda biraz köşmeler etýän, şondan soň IMO obnowleniýa etmeýär. Ýöne işe videoda görülýär bolýar. Obnowleniýa edenok ýöne. Bir näçe wagt doňup başlar, ýöne
IMO'nun 3-4 sapar aboneliğini geçirenden soň şol IMO işleýär. Ulyal işler ýa-ni aboneliğine soranok sew nastroykasyny içini ütkediýän şoň sistemasy aşypka berýär içindäki. Şondan soň aboneliğine soranok we şeýlelikde de telefondan pul köp iýenok. Videosu göňüňizden ýaran bolsa like koymagy unutmaň. Eğer size sorularınız olsa komentar edin. Hemden başka näme sorunuz bolsa, näme bilmeýän bolsaňyz komentar ýazyn. Men sizin jogabyňyz üçin video çykararym. Köp sag bolun.